Assalamu alaykum Türkmen halkı. Alp baryan siyasetimiz Türkmenistan'ın haram prezidentine karşı halal bolsun. Biz psikologически yengdik, moralni yengdik, fizически yengyäs. Ol sıçıp ýaşaýar. Men size ananlaryan. Men sesim beğenmeyenem dislike koyun, komentariýa yazın. Men pohma. Şoň üçin sizem görüşmäne çağırýan. Gowsy gollan başka çäreňiz ýok sizin. Indi bolsa haram prezident çağıraly. Ey haram uly narkoman, gelberik gelberik. Näme tramadol atdyňmy? Gelberik. Hani halkyň öňüne seret. Taňa diýen o halkyň öňüne seret, kör. Hani bolny gurrun berani. Men haram prezident. Bir yerde oturup bilýärmi? İçim agyrýar. Tualete gidesim gelýär. Durup bilemok men. Durun. Eýýa mana halk karşı çykyp başlady. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Näme isleýäňiz siz? Aýyn şu haram prezident diýen soň şu atlara talap etmäne geldim. Hança 12 milyard euro. Haram. Durun. Ine yüzü muňaýdyň men näl ol. Dinle gelbäri. Salamu alaykum. Yok men salamlaşsak gel senne koronavirüs vardır. Men koronavirüslü olsam bütün tohumumdan keseler gerek gel. Menle 12 milyard euro yok, gidin Raşid'den soran. Eşdiýäňmi? Näme? Aç ýaşaýanmy? Ya pulun ýokmy? Näme pensiýaň ýokmy? Ya aly bilen ýokmy? Näme gurrun edýäň? Näme men maskara etjek bolýanmy? Muň ýüzüne serede doka bulo. Hani oturuştaydı. Otur. Dinle. Näme ay alan okmy? Näme çörükden undan messämisiz? Ha? Haramzada kilometr oçur dur çörüğü una zat yok. Halk var. Firyazan gezip bör daşar yurtlarda. Inni men näme deyin? Men näme güne? Sen näme üçin geldin? Aydany mene vara. Hakikaten nadayel, gaz, tok, svet töläp, iýmäne çörek tapamdok. Näme üçin şonu, kim şonu wapşe pul etdi? Seni garaşadyr, elim bilen ädir çözýän. Näme etdiň şuma? Bolly sen maňa garşy bolma diýip şuma doga etdim. Haramzada. Näme soğun dogran ýalak dograwatyrsyň, at oýnadan ýalak bolup bizi. Attan gaçanyň azyny